Daşary ýurtlarda we sosial ulgamlarda Berdimuhammedow hemde onuň hökümetine garşy ýaýbanlanan halk protestlerinden soň Türkmen häkimetleri Birleşen Ştatlara we Türkiýe garşy wagt işlerini güýçlendirdi. Daşary ýurtlardaky garşylyk hereketlerine goşulanlara dönükler hökmüni garaljakdygyny öýdürdi. Türkmen awatda we daha soğuzda çağılary daşary ýurtlarda okuyan enatalar çağırıp olary gorkuzmaga başladylar. Egerde studentler ortiýetde ýa başga ýurtda protestde goşulsa, hemmesini türmäge basar diýdiler diýip häkimetleriň basyşyna tedewar bolan enatalaryň käbiri Adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Adatlygyň Lewapda habarçysynyň şuun beren maglumatyna görä, wagt işleri şu hepde. Birinji günden bäri güýçlendi. Şeýle de daşary ýurtlardaky protestlerden soň Farab, Çärji we traplaryny aprel aýyna karasatdan ejir çeken hozalyklara döwlet wagtyndan 15 kilogram un berildi diýip habar çaýtdy. Adatlygyň olal habar berişi ýaly 28-nji ýylyny Abbasanyň paýtagty Washingtonna we New York şäherine Gurbanuly Berdimuhammedowyň doglan gününe gabat onuň işden çekilmegine çagyrýan protest çäreleri geçirildi. Özlerinin hiç bir partiya dahilli däldigini, ýöneköy raýatlardygyny aýdan protestçiler Türkmenistanyny ýyllap dowam edýän haksızlyklara, açlyk horluklara we koronavirus aladalaryna halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmäge ynanışdy. Koronavirus aladalary iş ýerleriniň ýapylyp başlanmagy bilen baglykda Türkiýede ýasamarakdan zäherlenen onlarça zähmet migrantynyň ölümi, Lewap we Maru vilayatlaryna turan harasatdan ejir çekenlere hökümet gollawynyň berilmezligi daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlaryň soňky 25 ýylda birinji gezek ol görülmedik derejede aktivleşmegine alyp geldi. 1995-nji ýylyň 12-nji ýylyna Aşgabatda urulan anti-hökümet protestinden bäri Türkmen prezidentini we hökümetini işden çekilmäge çagyran guramaçylykly halk çäresi geçirilmänli diýip tynçylar belliýär. Şol wagtky prezident Sapar Murat Niýazow 12-nji ýylçylary neşekeşler, arakkorlar we bozgoklar diýip atlandyrypdy. Protestçilere garşy wagt düşünürşi işleri Lewabyň tas ähli tarabyny alınıp barlýar. Sewitdäki hukuk edaralarynyň başlyklarynyň ornwasarlary, häkimleriň medeniýet, bilim bölümleriniň ýolbaşy işgärleri o mekteplerine aýlanyp adamlary ýygnap, olar bilen ýygnak geçirýärler. Bu ýygnaklara gatnaşan adamlaryň biri Adatlyk bilen söhbetde şolup resmiýetiň ýygnakda aýdan sözlerini gurrun berdi. Biziň duşmanlarymyz köpelýär. Öň Abbasa bize garşy duşmançylyk siýasatyny alyp barýardy. Inni Türk hökümetigen biziň raýatlarymyza pul berip, demonstrasiýa çykaryp, Türkmenistany dünýä erwet edip görkezmäge finansiýar diýdiler diýip ol gülüp aýtdy. Adynyň aýdylmalygyny soran raýatyň sözlerine görä, häkimet wekilleri Lewaplylardan daşary ýurtlarda ýaşaýan we işleýän garyndaşlaryny dogry ýola salmagy hem talap edýärler. Egerde daşary ýurtda ýaşaýan garyndaşyňyz bolsa aýdyn. Goý olar hiç kimi diňlemesin. Ahir bir gün ýurda dolanyp gelmeli bolarlar. Ele salsak erwet eder. Olara haçanam bolsa bir gün jeda garaşýar diýip Türkmen häkimetleri protest çärelerini goşulan adamlaryň haýsy kanuny bozýanlygyny anyklaşdyrmazdan hem ýurt içinde hem ýurtdaşyna öz pikirini, sözüni aýtmak hukugyny ulanjak bolýan adamlara haýbat atýarlar. Köýtenna etrawyna adatlyk bilen anonimlik şertine urulaçan 50 ýaşly mollum protest çärlerine gatnaşan raýatlaryň garyndaşlaryna hem haýbat atylýanlygyny, olaryň işini ýitirer diýlenligini gurrun berdi. Yerli synçylar Türkmen hökümetiniň wagtlaryny alaşsyzlyk, döwrüň synaglaryna düýüpden taýýarlyksyz adamlaryň ýüzürýän çykarga hökmüne seredýärler. Türkmen häkimetleri bu hili wagt çärelerini ilkinji gezek geçirmeýär. Birazdan Birleşen Ştatlarda öňdürilen Yerasty altylyk filmi ekranlara çykandan soň hem Türkmen häkimetleri Sowet döwründen gelýän daşardan duşman gözlemek alaşsyzlygyna ýüzürdi diýip Adatlyk bilen gurlaşan tynç aýtdy.